Ýedilenji jelese dinde mejburçylyk barmy ýa ýoklugyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Geçenki jelesedäki aýdan gürrüňimde agyr gürrüňle. Näme diýin ahy men? Kuranda gelip okaýaňda, Kurandäki bä musulmançylyk biziň bolup berşimiz bilen äslen deň gelmeýär musulman dogan. Kuran bir zat diýipdir. Pygamber Hudaý ýaranlary Ulakan gaýgysyşymyşdyk. Men munafyk bolamaýyn. Munafyk diýenleri Lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýip, şyň islegine görä ýaşamaýan, şyňa ters ýaşaýan, şyňa ters ýaşamaklygy hakga duýgy eden, özüne düzgün eden adam. Günäkär bolmasyzlyk ýok, günäkär her kim bolýar. Günä bilen ýaşamasyzlyk ýöne. Günä bilen atdy ýaşamasyzlyk. Sahaby ikram radiyallahu anhum iňki ulakan gaýgysy nämişdik? Men munafyk bolamaýyn. Munafyk diýenleri musulmanyň şynasnameýi diýerler. Şu dünýede musulman, o dünýede kafir. Sahabalaryň ulakan gaýgysy şemişdik. Hemçinanki Tefsiri Kabulyda üçlenji jildinde tekrilenji sefesinde we Tefsiri Ibn Ebi Hatymda şonda-da Hezreti Ibn Abbas radiyallahu anh rowaýatyndan gelýär, Kamen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem hatiben ýewmel jum'a. Pygamber Huda sen bir gün diýe, juma gün diýe, gürrüň berip diýe, gürrüň berdi diýe. Hutba okydy diýe, gürrüň berdi diýe. Fakale ýa fulan, uhruj fe inneke munafikun. Şonda Pygamber Huda aleyhisselam diýe, 36 neferiň adyny tutup, eý falany ol falany, çyk, sen munafyk. Falany ol falany, çyk, sen munafyk. Falany ol falany, çyk, sen munafyk diýip diýe, Pygamber Huda aleyhisselam şolary at tutup diýe, roswa etdi diýe. Sen hesap et, şo taýda Ebu Bekr bar, Omar bar, Osman bar, Ali bar, Talha bar, Zubeýr bar, Abdurrahman ibn Awf bar, Ebu Ubeýde ibn Jarrah bar, Said ibn Zeýd bar. Ha, şularyň hemmejesi bar. Şoda oturan sahabalar metjit doly adamdan nagadyr sykylandyr şolar. Nagadyr gorkandyr şolar. Meň adym tutamasyn, meň adym tutamasyn. 36 neferiň adyny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutup da Şuplary metjitden çykardy diýýär. Emma bu günki gün biziň aramyzda bu jür gürrüň ýok. Şolary sahabe-i kiramy Pygamber Aleyhisselam terbiýet beripdir. We şolar Kurandan şuny düşünipdirler ki, eger biz Allahny razy etjek bolsak, eger biz wagan jennet bize gerek bolsa, wagan biz din diýip şu dünýeden musulman bolup da geçmeli bolsak, nauzbillah munafyk bolup geçmeli bolsak, munafyk diýenler kyýamatyn jähennemde ýehudiden etek bolýar. Mesihiden etek bolýar. Mejusdan etek bolýar. Materialistden etek bolýar. Butperestden etek bolýar musulman dogan. Olary ebet çykmaklyk ýok. Cehennemiň iň teleke ýerinde. Sahabalar şundan gorkupdyrlar. Wagty ikiden aýaty Kuran okaýarsyň musulman dogan. Biziň bolup berşimiz bilen başga form gelýär. Biziň şu arymyz şu ile görä bol bermelidir. Halka görä bol bermelidir. Ganymat bolsa bolar. Aý Hudaý biler ony diýýär. Hudaý biler ony diýen näme? Namaz okyman gezip diýýär. Eý namaz okymasaň şeýle. Hudaý biler ony. Hudaý biljegini Hudaý öz bilýän zadyny bilýär. Hudaý Kuranda aýdypdyr şuny. Namaz okymasaň näme boljagyny. Pygamber Hudaý namaz okymasaň näme boljagyny aýdypdyr. Nälekem Hudaý biler diýip Pygamber Hudaý aleyhisselam lap syrahadan sen munafyklyk çykyp köpürtdir. Kime? Yzyna namaz okaýanlara, şo bilen bile arada tutýanlara, şo bilen bile zekat berýänlere, şo bilen meýdan hem jihada gitýänleriň nagadarlaryna sen munafyk diýip goýupdyr. Nämeden üçin? Şoňki bolup ýörse bilen Etekdäki etýän işleri bilen deň dämişdik. Dillerine alýan zatlary bilen alyp barýan türk musulmany deň dämişdik. Kuranyny okyp beren bolsa, Kurany bar, özümizi şu Kuranyň öňünde goýaýly. Kuran näme diýýär? Biz niräk barýar musulman dogan? 24-nji aýat Sure-i Tawbäni bardan okaýyň. Biziň köpimizi gözenekden geçirilişi, biziň bolup berşimiz asyl musulman dogan 198-imiz Şerigata görä däl biz. Biz dine görä däl biz musulman dogan. Biziň türkmen sähramyz sil gelip, azap gelip, porum-porum Hudaý sizi daraň direňe salyp dur. Şu biziň bolup beren günälerimizden musulman dogan. Kurany okyp beren gulak as. Özümiz Kuranyň öňüne goýaly. Kul in kana abaukum aýt eý Resul Hudaý şu ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz We emwalun iqtaraftumuha kesp eden ýygnap, ýygnan mallaryňyz, we tijaretun tahşawna kesadeha ol bir tijaret ki gorkýaň şoň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tarzawnaha gawarýan jaýlaryňyz, sekiz zat şu musulman dogan. Allah taala sekiz zat sanapdyr. Şu sekiz zat näme? Ahabba ileýkum minallahi we rasuli eý Resul Huda aýt şu ummatyňa, eger şu ýaňy sekiz sanalan zat Ataň bolsun, oglan-uşaň bolsun, tohum-tijüň bolsun, öýüň bolsun, ýeriň bolsun, ýurduň bolsun, zenanaň bolsun, şulaň hemmejekleri siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa nämeden? Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi Allah Resuldan mähbubrak bolsa diýýär. Ýagny şu zatlar sebäp bolsa şerigat depelemeklige, şu zatlar sebäp bolsa din depelemeklige, şu zatlar sebäp bolsa şerigaty kenara goýmaklyga, şu zatlar sebäp bolsa ile görä bolmaklyga, şu zatlar sebäp bolsa halka görä bolmaklyga musulman dogan. Ondan soňra we jihadin fi sabili Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolaňda, Allahyň ýolunda baraň talaş etjek bolaňda, Eneň gapdalyndan çykýar, ataň gapdalyndan çykýar, dogan, tohum-tejiň, gardaş, tükän, aňry-bäri şu zatlar sebäp bolup-da, biz Allahyň ýolundan zähmet çekmekden alyp galsa, Allah Tagala näme etýär? Tehdit etdi musulman dogan. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi-emri. Gözleşiň, Allah öz azaby bilen geler diýdi. Allahnyň azaby, porum-porum azaby bar Hudaý Tagalaň. Ýürekden arameş almaklyk Hudaý Tagalaň ulakam bir azaby. Soran Hudaý Tagala näme diýýär? Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez. Fasyk diýeni Allaň aýdandan çykan. Allaň aýdandan çykan diýip dur ol bir adamlara ki şular tohmy diş dogan gardaş daýy daýda töwereklerini gewünini görjek bolup şu suratynda şerigat depeleýän adamlara heý şu biziň türkmen sagany görüp duran zat. Küne şar bolar bize. Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolmaly. Rahatda ýaşaýar, namaz okaýar, araza tutýar, dille la ilahe illallah diýýär. Emma çüňki düşünmän edipdir, dogry şol lä ilähe illaň tersine barýar. Oň elahy kim bolan halk bolupdyr. Oň elahy il bolupdyr. Oň elahy haheşat-y nefsanisi bolupdyr. O şerigat bilen işi ýok. Täze şu bolup ber, şu bilen näme täze jennete-de girjek. Emma Pygamber Hudaýyň ýarlanlary, şo bilen bile namaz okaýanlar, bile arada tutanlary Pygamber Hudaýyň 36-nyň adyny tutup, mesjitden çykarypdyr sen munafyk diýip. Biziň günümiz näme bolar kakasy musulman dogan. Şo taýdan sahabalar gorkup gelipdirler. Lä ilähe illallah mübarek kelime. Emma lä ilähe illallah tagazasyna görä ýaşamasaň, islegine görä ýaşamasaň, hahyşyna görä ýaşamasaň, tagazasyna görä ýaşamasaň, lä ilähe illallah maňa saňa peýda bermeýär musulman dogan. Kim aýdypdyr? Pygamber sallam aýdypdyr. Näme diýýär? La tezalu la ilahe illallah tenfa'u men kalaha we teruddu anhumul azaba wen nikme. La ilahe illallah hemişe aýtýan adama peýda beripdi. Şondan azaby Allah taala narzalygyny başyndan aýyrjak. Ma lem ýestehiffu bihakki. Ta madamy ki la ilahe illallah hakyna ýeňillik etmese diýipdir. La ilahe haky-da bar onda, o haky bar. Haky näme şu ygraryňa durmaklyk. Onda ýa Resulallah hakyna ýeňillik etmeli diýdigiň näme diýipdir. Sahabalar sorapdyrlar. La ilahe illallah peýda berýär diýip durň, azapdan gaýtarýar, Allaň narzalygyndan daşaltýar diýip dursuň. Emma şyň hakynda kemlik etseň, onda bolmaýar diýip dursuň. Haky näme ýa Resulallah biz bileýlimiň, hakyny ýerine ýetireýli, Lä ilähe illallah bize peýda bersin diýip sahabalar soranda, Ýazharul amalu bi ma'asillah, felâ ýunkaru we lâ ýugaýýar diýip. Äp-äşgär günäkärçilik edilip dur, rahatjak edilip dur, oňa etme-de diýilenak, ony bara hem düzelmekligine zähmet-de çekenak diýipdir. Bu zatlar ki bu biziň aramyzda bara hem aslynda bir Aslan bir diwanegi bolar, saňa näme? Saňa ýetdimi? Pygamber sallam näme diýýär? La ilahe illallah ol wagty saňa peýda berýär. Sen telekäni inkar etseň, has başarmasaň turup gaýtsaň, has bolmasa bar hem sen şo goşulman gaýtsaň, has bolmasa kepläp bilmeseň bar hem sen bar şu mejlisi terk edip gaýtsaň. Emma biziň aramyzda näce bolar? Biziň aramyzda rahatça otyrys. Aý meňä ýüregim dogry diýip bar, telekeş bilen biz oturýas, arak içýän bilen biz oturýas, at çapgyda biz oturýas. Şetrenj oýnaýan bilen oturýas, pasyr oýnaýan bilen oturýas. Aý men-ä oýnamak, men-ä rahatjak otyryn. Halyňki şu zatlar munkar zat, şerigata ters zat. We biz şu zada oturmaklyk musulman dogan, Pygamber sallam mubaregiň sözüne görä, bize lä ilähe illallahny peýda bermeýär. Bize şo kepi öwrüp ýüzümize urýarlar, sen ýalan alýarsyň diýip aýtýarlar diýýär. Sen ýalandan diliň lä ilähe illallah diýýär musulman dogan şeý diýip aýtýarlar diýýär. Hom şo taýdan inşallah taala Hemme tedeýdiň. Maňa men näme hormat edeýin-a? Şu zatlary öwrenmeklik gerek. Bula bir gürrüň. Bu gürrüň bilen seň soňky zehniň dogurlanar. Emma amala geljek bolsa, imanyň gawylanjak bolsa musulman dogan çyn imanly hanawadalar bilen, imanly dostlar bilen, imanly mejlislerde, imanly hakgany ulamalar bilen oturyşyp durmaklyk gerek. Ta ki bu zatlar bar ahim adam ýürek duýguda etmeklik döresin. Men etjek diýmeklik döresin. Nawar etmeklik bilen zehin dogrulanýar. Emma amala gelmeklik kyn musulman dogan. Amala geljek bolsa muňa hem mejlisi gerek, hem mala sohbeti gerek. Muňa bar ahim maiyet bile bolmaklyk gerek. Ta şoň bereketi näme bu zatlar maňa saňa hasyl hasyl bolsun. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.